Türkmenleriň arasynda soňky bir näçe ýyl bäri janlanyp 2024-nji ýylda güýçlenip dowam eden açaçanlyk hyjulary, bar bolan problemleri dillendirmek finançyklary, raýat raýdaşlygy, galy berse de syýasy döňeklige düşünmek islegleri jemgyýetde öýde görüş teşneligi bilen ýugurulýar. Adatyk radiosynyň habarçylary ýerli ýaşaýjylar, syýasy synçylar we intellektual adamlar bilen söhbetdeş bolup bu ugurda 2024-nji ýylyň jemini jemlediler. Bir söz bilen aýdylany türkmenleriň arasynda soňky bir näçe ýyl bäri tutuşyp dowam edýän azatlyk teşneligi geçip barýan 2024-nji ýylda hususan ýurt içine şekil we mazmun taýdan kämilleşdi. Basyşlara garamazdan ýylat arasyna bar bolan problemleri dile getirmek finançyklary, galy berse de durmuş ykdysady problemler, hatda resmiler tarapyndan tabu kabul edilýän mowduklar, şol sanly adam hukuklary, syýasy döňeklik, üdüňelik, ýapyklyk, gender deňligi, jinsy azatlyk ýaly temalar boýunça açyk pikir alışmalar batlany. Megerem geçip barýan 2024-nji ýyl Türkmenistanyň 33 ýyllyk garasyzlyk taryhyna Türkmenistanlylaryň ýurt içinde jemgyýet tökmünni kemale geliş prosesiniň pynty gaçan ýyly hökmünni ýatda galar. Diýip Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli intelligensiýa wekili aýdýar. Bu proses başga bir synçynyň ynanjyna görä daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň arasyna eýem 2020-nji ýylda kemal tapyp başlady. Şol gabatlar tutuş dünýäde öwrenişlerin tertibi agdyr düňdereden global koronavirus pandemiýasy galy berse de ýurdun günorta günnägör sebäplerini bolup geçen helakçylykly harasat jemgyýetde raýdaşlyk duýgularyny mewjuddy. Pandemiýa döwrüne girdilen halkara hereket çäklendirmeleriniň arasyna ýüzlerçe müň türkmenistana daşary ýurtlarda galdy. Munyň ýa-da Lewap, Mara we Daşawud welaýatlaryna turan helakçylikly harasatda raýatlaryň agyr ejir ýetgi çekmegi, hususan Türkiýede ýaşaýan türkmenistany zähmet migrantlarynyň arasyna protest hereketlerini tutaşdyrdy. Şonu garasyzlygyň taryhyna ilkinji gede köpçülikleýin we ýergiderli görnüşde protestler guramalaşdyrylyp başlandy. Halkyň durmuş ykdysady, syýasy talaplary güýçlendi. Diýip ýerli synçy aýdýar. 2020-2021-nji ýyllar global koronavirus pandemiýasynyň tebii helakçylygyň oňoýsuz netijeleri bilen sarsylýan mahaly 2020-nji ýylda Türkmenistan prezident çalışdy. Gurbanly Berdimuhammedow döwlet başçysyny wezipesini ogly Serdar Berdimuhammedow geçirdi. Bu aralykda halkara hereket çäklendirmeleriniň ýylyany daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar, şol sany Türkiýedäki zähmet migrantlary ýurda dolanyp başlady. Protest hereketine goşulan adamlaryň zor bilen ýurda alınıp gidilmegi bilen bagly habarlar bolsa, transmilli repressiýa boýunça öňçüleri güýçlendirdi. Garat çıktı bolsa bu wakalaryň ýylyany ýurdun içinde daşary ýurtlarda bolup protest hereketlerinden habarly bolan raýatlaryň belli bir kontingenti emele geldi. Häkimetler bu protestler boýunça her näçe repressiýalary güýçlendirseler de şeýle hereketleriň halkyň pikir öwrüsini, dünýä garaýşyna ýetiren aýgytly täsiriniň öňüne alyp bilmediler. Bu protestler 2020-2021-nji ýyllarda daşary ýurtlardaky käbir türkmenistanlylaryň arasynda adaty ýagdaýa öwrilenme bolsa, heni ýurt içinde bir häkimet gödäwçiligi aslynda galýan raýatlaryň arasynda açyk pikir alışmalar göze iýilmeýärdi. Diýip synçy aýdýar. Ýöne şeýle ýagdaýlar göze iýilmese ýurtdaşyndaky işçiligiň ýurt içine täsiri gotulgusuzdy. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Şeýlelikde 2020-nji ýylda ýurtda prezident çalışdy. Bu aralykda daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň pasportynyň möhletiniň türkmen konsulluklarına 2024-nji ýylyň 31-nji dekabrynda uzaldyrmagyna ruhsat berildi. Şol wagtda daşary ýurtlarda protest hereketine goşulan aktivistler häkimetler tarapyndan awlanyp başlany. Käbiri zar bilen, käbiri zor bilen ýurda alınıp gidildi. Netijede müňlerçe türkmenistany ýa deport oýlup ýa-da öz islegleri boýunça Türkmenistana dolany. Ýerli synçylar intelligensiýa wekilleri 2024-nji ýylda Türkmenistanyň öz içinde online we offline giňişliklerde güýçlenip başlan giňerimli raýdaşlyk hyjularyny, açyk pikir alışmalary we bar bolan problemleri dillendirmek finançyklaryny belli bir derejede daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň köpçüliklerini ýurda dolanmagy ýa-da dolandyrylmagy bilen baglanşdyrýarlar. Eýsem şeýle açyk pikir alışmalardan nähili pikirler gozgalýar. Ýylyň jemlerine bagşlanan öňkü makalalarymyzyň birini hem belläp geçişimiz ýaly şeýle töhbetlerde halkara arenasyna bolup geçen wakalardan başlap ýurdun öz içinde bar bolan problemler, üpçünçülük meseleleri, durmuş ykdysady problemler, işçilik, gummatçylyk, syýasy meseleler, esas azatlyklar, adam hukuklary we başga bir topar nowtanlyklar raýatlar tarapyndan açyk gozgalyp türlü platformalarda gün tertibine getirilýär. Hatta raýatlaryň arasyna bar bolan problemleri boýunça sosial media arkaly prezidente ýüz tutmak finançyklary hem göze iýilip başlady. Ýöne şeýle meýilleriň şekil taýdan bir geň tarap bar. Bu hereketler ýurt içinde öz akymlaryny döreýär. Hiç ýeri syýasy partiýa guramy, ol ýa-da beýleki adamlar umuman hiç kim şeýle hereketleriň öňüne düşmeýär. Bu proses anyk syýasy güýçlere ýa-da opposision toporlary dahylsyz ýagdaýda ýüze çykýar.
diýip intelligensiýa wekili aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýylyň dowamyna ýurt içinde emele gelen şeýle açyk pikir alışmalaryň mazmunyny ýakynan synadylar. Finçler bu pikir alışmalaryň mazmun taýdan evolýusiýany başdan geçirenini aýdýarlar. Bu gurrun döşükler ilklikler ýylyň başlaryna esasan kiçigirim töhbetlerde adamlaryň durmuş ykdysady problemleri dillendirmekleri hökmünde ünüt çeken bolsa, soňlar köpçüliklerin häsiýeti eýe bolup we wala syýasy meseleler hem açyk pikir alışmalarda öz beýany tapyp başlady. Ýerli finçler şu ýylyň dowamyna ardy şikayet bilen hökümet idaralaryna ýüz tutup başlan adamlaryň hem köpelýäniňi aýdýarlar. Ila darasynda öz hukuklaryny gorap, häkimiýetlere köpçüliklerin ýüz tutýan, ardy edýän raýatlaryň sany hem göz görteli köpelli we bugünkü günde Türkmen jemgyýetinde entek syýasy hukuklar bolmasa da raýat hukuklar boýunça adalaty we kanun çözgüdi talep etmeklik ýurt içindäki raýatlaryň arasynda ennige öwrülip başlady. Diýip Aşgabatda bir hünärmen aýdýar. Şu hili ardy şikaýetlaryň bir näçesini Türkmen adalatçysynyň soňky ýyllyk hasabatyny hem görmek bolýar. Ýöne bu şikaýetler esasan durmuş ykdysady problemlere gönükdirilýär. Syýasy adatlyklary boýunça bildirilýän şikaýetler hasabatlarda aglanmaýar. Ýerli finçler 2024-nji ýylyň jemlenlerini Türkmen jemgyýetine syýasy doňoklukdan, üzgünlükden we ýapyklykdan halas bolmagyň ýollarynyň agtarylmagy boýunça amal edilen tagallary ýygy-ýygydan salgynanyrlar. Bu meýillere seraýlasak, ila darasynda syýasy üzgünlük we doňokçylyk ýadaglygy görünýär. Ýöne şol wagtda bar bolan problemlaryň raýatlar tarapyndan ýygy-ýygydan dillendirilip başlanmagyny nazarda tutanmazda bu ýadaglygyň repressiýa gorkusundan üstün çykýanlygyny görmek bolýar. Diýip ýerli finç aýdýar. Jemgyýet çäre gasyrlyk üzgünlükden we ýapyklykdan 30 ýyllyk syýasy doňokçylykdan halis ýadady we şol ýadaglyk kem inni raýatlary öz problemlaryny dile getirmeklige iterýär. Diýip beýleki bir intelligensiýa wekili gurrun berýär. Bu ýadaglyk ýerli finçlere görä gyýtaklaýan bolsa, hatda döwlet telewizioniýasyna hem şöhrelenip başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan Türkmenistany bir intelligensiýa wekili sentýabr aýynyň Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň döwlet telewizioniýasyna görkezlen mejlisine salgylanyp video reportajlarda Berdi Muhammedowyň münberde çykyş edýän pursatlaryna ýygyny gatnaşýan kümüş taşly eneleriň öz aralaryna gürleşip oturýan halda görkezilmegini doňokluk ýadaglygyny mysal görkezýär. Şeýle meýiller Türkmenistan üçin uly many aňladyp bilýär. Galiberse de döwlet telewizioniýasyna mejlisiň dowamyna batda aýdylan arkadagy ýa-da arkadagly serdara şöhrat şygarlaryna goşulmaýan adamlaryň görkezilmegi hem syýasy maýlama meýillerini mysal görkezilýär. Şeýle alamatlar ýaňy hem belleşimi diýaly Türkmenistanyň şertlerini uly many aňladyp bilýär. Bulardan başga da döwlet telewizioniýasy hem propaganda taktikalarını üýtgedip soňky wagtlarda Türkmenistanyň media giňişligine mahsus formadyk käbir habarlar metbuga sahypalaryna peýda bolup başlady. Ýerli finçler bu fenomenany ýurtda himaýaty mätäş çağlaryň bardygynyň döwlet ýolbaşçylary tarapyndan boyun alınmagy, olar üçin ýörüýti haýır sahabat gatnaşynyň esaslandyrylmagy, şeýle-de mätäç maşgalalary zeruri ýardamlaryň berilmegi bilen bagly habarlaryň döwlet telewizioniýasyna görkezilmegini hem syýasy ýumşamalary mysal görkezýärler. Bu fakty hatda Türkmen telewizioniýasynyň efirinde öz derdini dile getiren enýäniň çykysy hem gyýtaklaýyn tasdiklady. Ol öz çykysynda agyr näsag çağısyna bejergini diňe Gurbanuly Berdi Muhammedow adyndaky fonduň tanawyna girdilenden soň almagy başarandygyny aýtdy. Diýip ýerli finç aýdýar. Şeýle tendensiýalar hem onlar üçin bäri üznüksiz awadançylyk, bagtyýarlyk we berkararlyk aýdymlary ýaňlandyrylýan Türkmenistany uly many aňlatyp bilýär. Buradan başga da hökümetçi neşirler hem daşary ýurtlarda bolup geçen ýöne öňler Türkmen medeniýetini agdalmaýan tebigy we tehnologiýany hadiseler hatda ykdysady kynçylyklary barada habarlar hem berip başladylar. Umumyň ýerli finçler intelligensiýa wekilleri ýurdun media giňişligine hem maýlama, ýumşama we durmuş reallygyny boyun almak meýillerini göze ilip başlandygyny aýdýarlar. Ýagny Türkmen rejimi durmuş reallygyny dolulugyna inkar edip bilmejekdigini ahir soňy boyun aldy. Emma sonda da bir eýän wagty gelen reformalary durmuşy geçirmek hakynda we ilatyň itileşen durmuş kynçylyklary hakynda söz açmakdan entek taklanýar. Diýip finçler aýdýar. Ýylyň dowamyna wagtyl raýat raýdaşynyň has içgini göze ilen pursatları boldy. Ýerli finçler şeýle meýilleri iki misala salgylanmak bilen düşündirýärler. Raýatlar açaçan görnüşde birege raýdaşlyk görkezip başladylar. Muny meselem Olimpiya şäherçisinde gümürtük şertlerde helak bolan gyýyzy üçin adalat gözleýän enäniň seýle hem häkimetleriň ýyzy üzülmeýän basyşlaryna tezewar bolýan garasy jurnalist Sultan Asilowanyň ýagdaýlary barada ila darasynda geçirilen açaçan pikir alışmalarda görmek bolýar. Adamlar bu iki zenan üçin adalatyň üçin edilmegini dile getirýärler. Seýle sesler belentden esidilip başlandy.
Deyip Finchler aýdýar. Azatlyk radio ýylyň dowamyna bu wakalary ünitjekdi. Ýerli Finchler bu ýyl ila tarasyna ýygjanlaşan açyk pikir alışmalara diň salyp doňokluk ýyllaryna raýatlaryň azatlyk, açyklyk we erkin söz teşnegliginiň häkimetler tarapyndan syndyrylyp bilinmändigini aýdýarlar. Türkmen jemgyýeti dymyslyň mundan beýlek netije bermeýändigini göz ýetirip başlady. Häkimetleriň 30 ýyldan gowrak wagt bäri dowam etdirýän durgunluk we doňokçylyk siýasaty ýylatyň erkin sözü, azatlygy we pikir köpdürlüligine bolan tesneligini ýok edip bilmändir. Deyip Aşgabatly Finch aýdýar. Halkara arenasyna bolup geçen wakalarym türkmen jemgyýetine sartgyn döredýär. Ýerli Finchler bu ýagdaýa mysal edip Siriýada 53 ýyl höküm ýöredip ýaňy ýakyna gowgalançylar tarapyndan häkimetden agdyrlan Asad rejiminiň çöküşiniň türkmen jemgyýetine dürli pikir alışmalara ýol açmagyna salgylanyarlar. Adaty raýatlaryň arasynda bu waka awtoritar we totalitar rejimleriň ýerugi çykyljakdygy hakynda pikir döretdi. Emeldarlaryň arasynda wagtynda teatr reformalar geçirilmese hiç kili diktatura köp wagtlap taklanyp bilmez. Hatda onu goldayan Russiýa, Iran, Hytaý ýaly jahan awtoritarlar klubynyň agzalary goşun bilen hem taklap bilmez. Pikirini döretdi. Deyip Finchler aýdýar. Eýtem Türkmenistanlar 2025-nji ýylda nämelere garaşýar? Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurulmdaş bolan ýerli ýaşaýjylar, Finchler we intelligensiýa wekilleri öňümüzdäki ýylda hem Türkmenistanyny durmuş ykdysady kynçylyklar dowam eder diýip çaklaýarlar. Ýöne sol bir wagtyň özünde hem siýasat taýdan möhüm öwrülüşliklere garaşyp bolar. Deyip ýerli Finch çaklaýar. Ol bu çaklamalaryň repressiýa siýasatynyň dünýäniň hiç bir ýerine uzak wagt dowam edip bilmezligi, şeýlede Türkmenistanlaryň arasyna doňokluk ýadawlugynyň görnötüýini göze ilip başlamagy bilen ilişdirýär. Sonuň üçin hem häkimetler belli bir derejede siýasy maýlyganlygy durmasy geçirmäge mejbur bolarlar diýip ynanýar. Deyip Aşgabatly intelligensiýa wekili aýdýar. Paýtagtda beýleki bir synçy ýurdun içine we daşyna özgörüş islegleriniň zähmet migrantlarynyň gelmegine garaşýanyny aýdýar. Mälim Murşal daşary ýurtlardaky türkmen konsulluklarına möhleti udaldylan pasportlar 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna güýjüni ýitirýär. Bu ýagdaý daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleri kynýgyna goýar. Raýatlar pasportlarynyň möhletini udaltmak üçin ýurda dolanmagy mejbur bolarlar. Sebäbi Türkmenistanlar özleriniň biometrik pasportlaryny daşary ýurtlardaky türkmen konsulluklarynyň üstü bilen täzirep bilmeýärler. 2025-nji ýylda bu mesele hafta güzgünlaşar. Sonuň üçin daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň arasynda öňümüzdäki ýylda hem nägilelikler artyp biler. Deyip Paýtagtly Finch çaklaýar. Ýöne ýerli Finchler öňümüzdäki ýylda türkmen jemgyýetine protest hereketleri ýüze çykan halatyny munyň 2020-nji ýyllardaky hereketlerden tapawutlanyp biljekdigini aýdýarlar. Sebäbi jemgyýetde raýat işçiligi, siýasy we sosial işçilik her wagtda öňkülerinden tapawutlanýar. Deyip Finchler aýdýar. Bulardan başga da Paýtagtly Finch Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň täleýnamalar bilen içkini gyzyklanýandygyny belläp 2025-nji ýylyň Hytaý meçunamatyna görä ýylan ýyly boljakdygyny ünitjekýär. 1905, 1917-nji we 1989-njy ýyllarda bolup geçen öwrülüşikler galy bersede 1941-nji ýylyň jahan urşy, 1953-nji ýylda Staliniň ölümi, 1977-nji ýylda SSR'ň iň soňky konstitusiýasynyň kabul edilmegi ýaly bir topar möhüm wakalar hut ýylan ýylyna gawat geldi. Ýeri gelenini bellesek, Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut özü hem 2001-nji ýylda, ýagny ýylan ýylyna vice-premier wezipesine bellenildi. Deyip Finch sözüni jemleýär.